Gepleýär Azatlyk Radiosi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti 20-nji ýylyň 2019-njy ýylyň adam gaçakçylygy hasabatyny çap etdi. Hasabatyň Türkmenistan bölümine hökümetiň adam gaçakçylygynyň ardyna aýrylmak üçin ýeterlik tagalla etmeýänini gaýdylýar. Aýdaly Türkmenistan 2010-njy ýyldan 2015-nji ýyla çenli aralykda bu urda 2-nji derejä bilen belgilenen bolsa 2016-njy ýyldan 2019-njy ýyla çenli aralykda 3-nji derejä bilen belgilenýär. 2018-nji ýylda hökümet adam gaçakçylygynyň 8 pidasyny kesgitledi. 2017-nji ýylda diňe bir adam pida diýilip bilinipdi. 2016-njy ýylda 11 pida, 2015-nji ýylda 15 pida kesgitlendi. Halkara uramasy 25 pida. Şol sany 10 kaýary we 13 erkege kömek edenligini aýtdy. Emma pidalaryň çen edilýän möçberi haskan hasaplanýar diýip hasabatda Aşgabatda we Türkmenabadda daşary ýurt tarapyndan maliýeleşdirilýän gyssagly telefon aragatnaşygy liniýasyna adam gaçakçylygy boýunça 7.000 golaý adamyň jaň edenligi delil getirilýär. Bu 2017-nji ýylda jaň eden adamlardan 2018-nji ýylda jaň eden adamlaryň ikisi kän bolanlygyny görkezýär. Şeýle de hasabatda Türkmenistanyň bu meselede käbir ädimleri ädip halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyga başlandygyna garamazdan ýurdun ula adamlaryny pagty ýygyn mewsüminde uly meçberde mejbur rahmetde ulanmagy dowam etdirýänini gaýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Türkmenistanda enatalar Western Union arkaly daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul berende olardan oglunyň ýa-da gyzynyň bu serişdäni ýa-da onuň galan bölegini ýydyny öýüne getirmejekdi barada resmi nama gol çekmek talap edilýär. Bu barada Türkmen News neşri habar berýär. Bankyň işgärleri pul serişdesini iýerýän raýatda student Türkmenistana dolananda onuň ýanynda getiren nat pul serişdesiniň we onuň mukdarynyň barlanjakdygyny duýdurýarlar. Ýagny bir studenta bir aýda 200 Amerikan dollary verilen olsa ýurda gelende ondan şol ýa-da ondan köp mukdarda pul serişdesi bolsa onda bu dollygyna elinden alynar. Şeýle-de bu studenta Western Union arkaly pul bermek gadagan ediler diýip neşir özüniň 19-njy iýunda çap eden habarynda aýdýar. Neşir munyň resmi kurs arkaly satyn alynan dollaryň ýurda getirilip gara bazarda satylmagynyň öňüne almak üçin edilýän çäredigini belleýär. Resmi namada enatalardan pul berýän adamyň adyny we familiýasyny, öý adresini we pulu aljak adamyň şahsy maglumatlaryny ýazmak talap edilýär. Bu resmi namanyň aşagynda düzgünler bozulan ýagdaýynda raýatyň pul iýermekden mahrum edilýändigi barada duýdurulýar. Pul iýerýän adamdan resmi namanyň aşagyna gol çekmek talap edilýär diýip neşir habar berýär. Azatlyk Radiosyna bu maglumaty öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky Western Union hyzmat nokatlary barada kompaniýanyň resmi web saýtyna görkezilen telefon belgilerinin onu goloyuna jaň edip kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, käbir raýatlar ýurdun içinde viza bank kartlaryna pul salýarlar ýa-da Western Union arkaly daşary ýurtdaky dogan garyndaşlaryna pul berýärler. Bu iýerilen pul ýa-da viza bank kartlaryna salynan pul serişdesini daşary ýurtlarda naqdlaşdyrýarlar. Soňra bu daşary ýurt valutasyny Türkmenistana getirýärler ýa-da iýerýärler we gara bazarda 5 ýese ýokary nyrkdan satyp gazanç edýärler. Şu ýylyň may aýynda Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ikisi türkmen banklary tarapyndan girdilen çäklendirmeleriň we gadagançylyklaryň, şeýle-de ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň ilaty gazanç etmegiň şeýle usullaryny oýlap tapmaga mejbur edýändigini aýtdy. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylary şäheriň köçelerinde we ýaşaýyş saýlarynda ölü itleriň we pişikleriniň jesetleriniň çüremeginden aladalanma bildirýärler. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň we biz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň sözlerine görä, şu günler şäheriň ençe etrafynda ýakymsyz ýys saklanýar. Köpleri munyň köçelerde we ýaşaýyş saýlaryň golaýynda ýatan ölü itleriň we pişikleriniň bozulup barýan jesetleriniň ýysy bolmagyny çak edýärler. Şäheriň dürli etraplarynda maslyklaryň ýysy gelýär. Bu jaýlaryň ýerdemeýinlerinde, batkançaklaryň aşagynda we beýlek ýerlerde ölen pişikleriň jesetleri bozulýar. Olar zäherlenenden soň bu bir ýerde gizlenýärler. Emma köplenç ölen pişikler jaýlaryň öňünde duş gelýär diýip 21-nji ýylda Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Aşgabatyň 11-nji trapçasynyň ýaşaýjylary Azatlyga şeýle gurrun berdiler.
Bir wagtyň özünde 3 sany ölü pişik uzak wagtlap köpçüligin gözüniň öňünde çaşyp ýatdy. Jaýyn golaýynda uzak wagtlap ýaşan pişikleri ýaşaýjylar iýmitlendirýärdi. Ýaşaýjylar hatda öý dolandyryş edarasyny jaň edip öldürýän bolsaňyz aýryň diýip pişikleriň jesetlerini aýyrmagy talap etdiler. Edaranyň işgärleriniň biri häzir prezidentiň dogulun günüň öňü tirasynda itleriň we pişiklerin köpçülikligiň ýok edilýänligini aýtdy diýip Aşgabatly söhbetdaşlarymyzyň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatyň 11-nji trapçasynyň öý dolandyryş edarasy we şäheriň jemaat hojalygy gullukları bilen habarlaşmak goýunçadan finançyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky aýlaryň dowamynda Aşgabatyň häkimetleri şäherde iýdeksiz ýören itleri we pişikleri ýok etmek goýunça çärelerini güýçlendirdiler. Türkmenistanyň paýtagtynda it pişikleri awlamak goýunça işleri şäheriň jemaat gulluklarynyň şol sanda öý dolandyryş edaralarynyň işgärleri şeýlede köçelerde ýörüýte awtologly aýlanýan gulluklaryň wekilleri amal aşyrýarlar. Aşgabatda iýdeksiz haýwanlara garşy görüş, itleri we pişikleri tutup ekitmekden daşary olary zäherlemek usulyny öz içine alýar. Habarçylarymyzyň aýtmagyna görä köçelerde taýdan hem ýaşaýyş jaýlarynyň töwereginde köçe süpürüjiler tarapyndan awly iýmit taşlanýar we soň ölen haýwanlaryň maslaklary ýygnalýar.